Esselamu aleyküm hormatly dostlar, tanışmışlar. Özbekiňiz ýalyp şu Türkmenistan ata watanynda ýyldygyň dogan garnaşlama arasynda geçýär. Häzir Gargala geldim. Häzirki Ady Mahtumul atamyzyň beýik şahyrymyň adyny göterýär. Onuň şu wagt şu muzeýe geldim. Şu muzeýde ýerite bir Mahtumul şynas bilen Türkmene ýyldygyny hyzmat edip beren, dillimizde, edebiýatymyzda, taryhymyzda hyzmat edip beren bir dogan bilen tanış boldum. Häzir şu dogan bilen sizi tanıştyrayın. Odan galyn gurduňyz edýärler. Assalamu aleyküm. Başla, sizin adyňyz näme? Men Balkan vilayatynyň Mahtum Etragynyň Gerkül owasyndäki Mahtumul muzeýinyň hünärmeni Asyrbek Anoğluýewa. Doğru. Yeten täze ýylyňyzda tüýs ýürekden gutlaýan, etýän hyzmatlaryňyzda da tüýs ýürekden begenýän. Men daşa ýurtda ýaşatamam, aýamyz aňyrda bolsa-da ýüregimiz bärdi. Şo etýän zähmetlerinizi görüp otyr. Siz görýän näsiňiz, mümkin biz tanýan näsiňiz. Emma biz ilimizi, günümizi, Türkmen taryhymizi, edebiýatymyzy, sunwatymyzy, beýik şahyrlarymyzy iligine tanıtýar we şu edilen zähmetlerimizi ýeten bolýar. Söz sizdendir. İlk öýlen menem näme ähli halkymyzy, hormatly prezidentimizi ýetip gelen 2020-nji ýyl bilen gyzyny gutlaýan goý ähli halkymyza da ondan buýana da şeýle bir adalatly beýik döwletimizde şeýle bagty ýaşamak ähli bilen edip etdim. Ine bugun näme dünýä belli beýik insan sözü bütün dünýä edebiýatynyň genji hazynaty har takygy Mahtumul ýani dünýä belli beýik ogly. Mahtumul ýani elimi belli beýik şahsiýeti ulu dünýä bagşydan Gerkül owasyna hoş geldiňiz. Şu Gerkül owasyndaky Mahtumul muzeýi 1980-nji ýylda işe başlady. Umuman göz basyny 1967-nji ýylda Mahtumul adanyň 3-nji mektepden alyp gaýdypdy. Ene şol 1967-nji ýylda Mahtumul adanyň 3-nji mektepde ilki Mahtumul muzeýi açylanda meniň ejemem şol Mahtumul adanyň 3-nji mektepde ençeme ýyllar dil edebiýat mugallyma bolandan soň köp ýol başçylygy edipdi. Şeýlede ýyl içindäki eksponat ýygnap şol muzeýe taşyrmakda da kän goşandy bolupdy. Ene menem şu Mahtumul atamyzyň muzeýine işe başlanyma, işleýänme 16 ýyl doldy. Elbette ýyl halkymyza hyzmat edip gelýänme, özüme gaty bagtly adam saýan şu muzeýem näme ýanky belep geçim ýani 1980-nji ýylda Mahtumul atamyzyň 250 ýyllygyna diýeti açylyp işe başlady. Elbette erik mihmanlar şu näme biziň muzeýimizde mihmançylykda şu muzeýimiziň içindäki fiýleýän etfaplaryň ähli bölük halkyň hazynaty. Halkdan Mahtumul muzeýine uly hormat bilen sowgat edilen. Ine şu milli gymmatlyklaryň içinde 2 tane milli gymmatlygymyzam Mahtumul atamyzyň hut özü bilen baglanşykly. Şonuň ilkinjisi biziň ine şu näme muzeýimizde saklanýan owatan tätin çäýnek saklanýar. Ol çäýnek Mahtumul pragynyň hut özüniň eliniň degen zat ýokmunda saklanýan gymmatly eksponatda. Umuman şol çäýnek Mahtumul atamyzyň Hindistana tiýahaty bilen bagly. Elbette Mahtumul pragynyň köp goşgysyny zaten okanmyda onu Hindistan döwletiniň ady gaty kän agdalýa şol wagtda onu Hindistan tiýahatda bolurlygam hakykatda. Umuman jahan kesde şahyr bolan dünýä kesdeden ine şol wagtda da ilkinji jahan kesdeligi dünýä tiýahat etmekde ilkinji bilen Hindistany saýlap alan. Sebäbi Hindistan Mahtumul atamyň goşgysyny belläp geçýär. Hindiga bagşylap ýerini ýaşdyn diýmek bilen Hindistan diýmeklik näme beýik Allahnyň gözellik etjili mekanyk gadap etýär. Şeýde Mahtumul pragy tiýahat babatyna ilkinji bilen Hindistan döwletinde ýyl ýarymda tiýahatda bolup Hindi medeniýeti sungaty bilen dol tanış bolýar. Ene şeýde ýyl ýarym möhlet geçenden soň öz ata watanyna dolanyp gaýdana gyýdany dibeýda şol Hindistanyň niyetlap soğuk ýokmuna çäýnek satmak gelýärdir. Hindi bazaryna aýlan börün wagty. Ene şeýdibem şol çäýnek biziň owamyzda saklanyp galan. Nesil menesil elden ele geçip ene iň soňunda şol çäýnek watan şahyrma delili ýagny Mahtumul atamynyň jany ýegeni bolan deliliniň gelni. Ýagny deliliniň ýekeji ogly Mämet döwletiň masgalasy haly çäýniň elinde saklanyp galan. Hemem 1967-nji ýylda Mahtumul adanyň 3-nji mektebimizde muzeý açylanda ilkinji sowgat eksponat ýokmunda gymmatly saklanýardy. Ene şol çäýnegi
Tineden wagtymyzda ol çäýnek aslında Xitay, önüm Xitayda ýatalan, ýöne Hindistandan alınıp gelinen dasyny täzin owadan şeýle ýylanyň çekilen onuň dasyny Xitay bedegi bilen bedelen umumman şol haliçäniň eline saklanyp şol muzeýe sowgat edilen haliçede şu gerki zogasyna ýaşap geçen 1960-njy ýyllar teýilmän ýaşap dünýeden öten haliçe dünýeden öten 2 ýyl geçenden soň şol mektebimizde muzeý açyldy da ilkinji goýulan eksponatym şol çäýnek diýip hasap etdiler. Ine ondan maskada bizim muzeýimizde şu Mahtumur atamyzyň özüniň eli bilen ýasan ýüzügi saklanýardy. Söýgüli gyýyp meňläp bagşlap ýasan ýüzügi saklanýar. Ol ýüzügi şu bizim Mahtumur Ekramyzyň ýaşaýçysy Bayramberdi, Gurbanýerdi Bayramberdi diýen ýaşalynyň öýüne kän Mahtumur atamyz bilen baglanşykly gadymy kitap golýarma kitap saklanýan eken şol kitabyň gatyny tapylan ýüzük. Şol ýüzügiň özü 1980-nji ýylda şu muzeýiň binanyň açylan ýylyna kitabyň gatyny tapylan. Haçan ol kitap gatyny tapylandan ol Almataýdan doğruluguna da suwut edilen kümüşden ýasalan ýüzük, şol ýüzügiň ýüzünde de arap elbini köffi bezi gatyny meňli diýip ýazylan. Umumman şol näme suwutnamasy özüne diýsegem ýalňyş däl mehmany sebäbi Mahtum Pragynyň söwüş bilen diýen goşgudyny ýugurup getmez uzagyna düşdüm pelek duzagına meňli gyýdym ýüzügine gaşdyr goýsam kümüş bilen ýadı. Elbetde ol hakykatdan hem şol meňle baglap ýüzügi degi dogry Almataýdan doğruluguna suwut edildi. Umumman mehmanda şol gyýdygny dübeyde sowgat eden çäýnegin seýlegi öz söýgüli gyýdy meňle baglap ýatan ýüzük hükmany halk içinde saklanyp galmazat hasap etýär. Sebäbi şol çäýnek diýin etmek bilen, diňe diýin edip geçämek bilen säklenmen eýam şol çäýnek diýin edip Mahtum Pragynyň gyýdygyny dübeýde goýýan çäkli formaty şol çäýnekde jemlenenne. Näçe üstünden ýyl açdy-da, näçe wagt geçdi-de şol dögülmän ýentilmän halk içinde saklanyp galan gymmat eksponat gyýjygdyna goýýan formaty şoňa bilen çäkli söýgüsi jemlenen. Şol meňligi de ýasalan ýüzükde bolen, fiillap şu bolanmy biziň gadymy geçmişimizde 7 tane hak aşykly bolanna, şol 7 tane hak aşyklyň pek söýgüsiniň ýetmeýişi ýaly Mahtum atamyzyň meňligi de bolan pek söýgüniň simbol hökmüne ine şol kitabyň gatyna girilen galan ýüzük, ine bugünkü gün biziň muzeýimizde berýärdi. Hakykatdan. Ine başga da näme ştaýda Mahtum Pragy bilen baglanşykly enseme göçürme, daş basma kitaplar biziň muzeýimizde gymmat eksponat saklanýar. Ýöne ine näme hemmämiz bilýär Mahtum atamyzyň özüniň hakyky el bilen ýalan gol ýazmasynyň Britan muzeýine, ýagny Angliýada şu Britan muzeýine, dünýä belli baş milli muzeýine saklanýanlygyny köpüýmiz bilýär. Ine hakykatdan hem şol nemede Angliýanyň milli muzeýine saklanýan gol ýazmasyndan fotokopiýa, surat alynan bir 2 tane goşgudy bizde de bar. Deme beýik Allah bagşlanan nämetden goşgudy demem, Ýüsüp Peýgambere bagşlanan çekem ýüsüp diýip goşgudyny 2 kuplet umumman fotokopiýada surat gol ýazmasy bizim muzeýimizde gymmat eksponat ýokmunda saklanýar. Mundan başga Mahtum Pragynyň kakasy ýagny dini alim filosof Döwlet Mehmet Azady bilen baglanşykly enseme gol ýazmalar köp bölegi biziň muzeýimizde gymmat eksponat ýokmunda saklanýar. Ýöne Döwlet Mehmet Azadynyň onuň ýalan gol ýazmasy hakyky däl hemmesi göçürme, gaş basmada ýazylan. Ýöne Döwlet Mehmet Azadynyň öz eli bilen ýalan gol ýazmasyndan 1962-nji ýylda Esengulynyň ýaş Balkan welaýatyna degişli Esengulynyň ýaşaýçysynyň öýünden Behisnama atly din poemasy tapyldy. 1962-nji ýylda ila şol näme tapylandan soň alyny gyzyklanyp ony Aşgabatda akademiýa eltilen. Bizim muzeýimizde de şol Behisnama kitabyny göçürme saklanýardy. Ýöne näme 2014-nji ýylda Mahtum atamyň 290 ýyllygy münasibetli o täzeçiler muzeýimizde saklanýardy. Şol Behisnama kitabyny göçürme. Doğru. Ine başga da şu ýerde bizim muzeýimizde enseme saýtyp bilen aglaby bölegi saklanýar. Ýagny Mahtum Pragyň näme saýtyp ýasaýan ustany kümüşden ýasaýan ustakenle kümüşçi usta bolan, dergär bolan, umumman şu näme saýtyp bilen aglaby bölegi köp bölegi şeker közowasyň ýaşaýçysynyň en elemizin mamalamyzyň hormat bilen sowgaty belki
Mehmana şu sayteplerin içinde başka da maktun atamızdan bağlantılı sayteple bolma ihtimal yönü vaktin geçmesinden takip mağluma saklanıp kalmadık da. Doğru. Yine bizim muzeumdaki kalan hesaplarında yine demez ama etnografiya bölümüsü. Geçmişte ata-babalarımızın ulanın esbabı zatı, yine denarlarımızın elisi, hali önümünü neme ulanyan Kur'an'ın kut bölümü bizim muzeumda saklanıyor şurada. Yine başka da belli kırmatlı köküne saklanan şurada ilk başı palat var. Mihmanın şurada dinetsine yani vatan sahibine delili Mahtumul Pırağı'nın canısan yegendiydik. Mahtumlar tamdan ayal doğunun doğulun sağa deliliğinin ayalı Nuri Ena'nın eli bilen dokan palat namarlığı. Doğru. Ene şu palat namarlığın billi kımmatlı kökmünden muzeyde saklanıyor. 15-16 yıl oldu muzeyde kımmatlı eksponat kökmünden saklanayanına. Onun palat namarlık deyimemin sebebi merhum caylananına dolanyan palat namarlık kökmünden o vakıfma deden. Doğru. Umuman. Doğru. Ya sokut Nuri Ena'nın eli bilen dokan palat namarlığı Doğru. bizim muzeyimizde kımmatlı eksponat kökmünden saklanıyor. Söyleme. Yine qağın esbaplarımızdan neyme? Halk tarafından şu mahtumulun bu zöyüne yankı bellak geçmeyen soğuk edilen denarlarımızın milli egin esigi, denarlarımızın kestesi, Türkmen gelmeyle elinden çıkan sunuatlan hemmeden dünya belli. Mihmada dünya belli şeyle qağın sunuatumuz diyecek mi? Ya da el kestelerimi diyecek mi? Denarlarımızın şeyle ustaatlarının dadının alamatı da. Doğru. Yine başka da bizim muzeymizde Muzey ekspozisyamızda bedeyen hemen şeyler bizim öğün tabiatımızda şeyler uyutkaşık bedegi vardı. O bedegim Mahtumul Pırağı'nın dağısının kesbi. Doğru. Yaşlı şutaydan hala ekspozisyamızda Mahtumul Pırağı'nın dağısının kesbini koyduk. Hemen Mahtumul atamızın ilkinci kanonik kesbini, suratını çeken, surat kes Ayhan Hazif. Doğru. Ayhan Hazif'im şu yerde suratını attık. Muzeyin içinde umuman Mahtumul Pırağı'nın en kesiplerini hiç kim bilyen adam yok. Yeketör, Türkmenistan'ın halk surat kesi Ayhan Hasif'in düşünne peyda olan avtarın öz aydan söyledi. Yani şu boydan aslında şu şekil bilen Ayhan Hasif'in düşünne peyda olan. Ayhan Hasif'in düşünne peyda olan Mahtumul Pırağı'nı benim dağ tebigatımı gündürmün etti. Yani şu yerde dinetlerin yankı bilelesip gelen Amaniyet'e tarafından 1977 yıla yüze çıkarılan kesipçi. Ayhan Hazif 1947 yılda Mahtumul Pırağı'nın kanonik kesibini suratını çekip köp sarlı surat kesilen içinde yenici oldu da. Doğru. Ana şol Ayhan Hazif'ten sonra 30 yıl geçenden sonra 1977 yılın Tomsun'una hemen giyce ayın ısığını hemen giyce saat 2'den 10 min deyişlen vakti yani Amaniyet'te surat kesin uğkusuzluğu, uzaklı giyce uğkusuzluğu sebebi yüze çıkaran kesbide. Yani o Balkanavatta yaşayalık sebebi aslında bizim ovadasımız yani Balkanavatta yaşayapşın kakatın oyuna deyince aslında gelenler şol giyce 1977 yılın Tomsun'una yine giyce ayın ısığını Mahtumul Pırağı'nın dağıtının kesini görüp durdu. Doğru, söyleme. Şeyde ben görüyorum, Mahtumul Pırağı'nın kanonik kesbinin surat kes, Ayhan Hazif'e bahsedilmeli. Şeyde hem kut Mahtumul Pırağı'nın öz oğudası, Mahtumul Atam'ın dağıtının kesbini, surat kes, Amaniyet'e Hıdırfa bahsedilmenin özü, Beylik Allah'ın şu iki tane etsilen eğitilmenin halinat et düşünüyordu. Doğru. Doğru. Eve değil, halkın ağını, kalbini eve değil qarlı da. Nasıl Mahtumul Pırağı'nın öy muzeyinde Mahtumul Atam'ın adı tutulanlar Ayhan Hazif'in adını hükmen bellap geçmeli. Yadına dağıtının kesmeli. İlkinci olup görüp onun bütün halka yayan Amaniyet dağının adının hükmen bellap geçmek hükmanı hasap ettiyen. Hükmen. Bu da karıştırdık dağılımız şey. Hormatlı Prezidentimizin yalan enseme kitaplar şu yerde koyulan. Doğru. Zat halifamız görüyoruz. Suratın hakkı onları yine şeyle acayip eyyami, Mahtumul Atam'ın küyüzen acayip eyyamini il halkımıza bahseden hormatlı Prezidentimizin koyacağını da yaşı da belirtmesi aman olsun. İl behbiyetli, devlet ahmetli, dünya ahmetli beyik işler bundan bir yana da rivazatı. Amin. Tadillah, hoş havalar eşteyli.
belki arkadan öde belki bir mudaya gelip bir görünse aylansa mahsumalı adın götürýän has gawy boljak degenjek belki il gününden de içerden hem daşardan näme koşun bolar etçe kömekleri vardır öýde birintikler ýadygarlıklar var köne mahsumalar tamda değişli kemine değişli deliller değişli başka şairlemde değişli bizim tarihi ýagdaýlarymda değişli şu zatlar belki bir mudaya tawşyryp bir olukon eden kömekleri bolar. Men etjek arzum bir arkadaşımız ödi. Ne bir wagt tap bir mahsumaly adyndaky öňkü gargalamda bir mudaýyna aylansa men islegim. Hat men begenje ona ondan soňra men öz islegim men Türkmen sährada biz dogulukda özümiz 1983-nji ýylda gargala getirdiler bizi. Gelen wagtlamam şunu ýaly şöler nimedik biz öňkü isleg arzum şu Kanadada ýaşadamam mahsumaly Türkmen sährada Aqtokoyda ýadygarlyk bar, hemde zady bar, hemde madary bar, hem madary bar. Bilen öz islegimiz Türkmen sähra türkmenleri bolup, hemde Awganistandaky türkmen dogullarymyzyň islegi bolup, hemde daşa ýurtda Angliýada, Amerikada, Kanadada, Şweýçarýada, odan Germaniýada dünýäniň durly künjeginiň türkmenlerimiz bolup bir şäher urasymyz gelýär. Mahsumaly atamyzyň madaryny döwregine bir şäher döredipden mahtumly adyny şäher götürsin diýip oňa däme uly ýani kitapxanalar öň bolupdyr Özbekiňde ýaly Mar şäherine ýyr wagtlarda hawa ol näme şo Sen Fettah diýip goşgyny bardyr mahtumly atamyň goşgyny. Şonu ýaly bir şäherde ewrup bir turisti ýagdaýa ewrup ondan soňra il gelip gider ýaly bütün dünýä bir tandyr ýaly mesel üçin Türkmen Iranda zat bar Gyzylmam diýip näme Maşat ýan şäherine uly ziyaret ýa-da özümiz musulmanlarymyz gitýärler Mekke Medine ziyaret etýärler. Şonu ýaly bir uly bir ziyaretke ewgülse gawy boljak. Biziň bütün dünýede az türkmenlerimiz ýok. İntaşana bir 20 milyon türkmen halkymyz ýaşaýar. Ýeriň gözüne şolary bir şunu ýaly bir pikirleri zatlar öňe sürse döwletiň arasynda İran bilen Awganistan türkmenleriň arasynda hemde Türkmenistan atawatamyzda şunu ýaly bir şu şäheri döretmek üçin kömek etseler ýa şunu ýaly bir pikirleri döretseler, kitapxanany döretseler biz şu öňkü döwürdäki zatlar gelip biziň bir köp zatlarymyz bar gol ýazma fontyny zatlar. O zatlar terjime bolup şu iligine getirse has gawy boljak. Mene bun geldim sag bola bun bazyr siz wagtyňyzy bize goýduňyz. Her näseni köp sag wasylaryň üçin, aýdan sözleриň üçin, başga aýtjak diýjek sözüň bar bolsa daşy ýurtdaky ýaşan türkmen dogullarymyza ondan soňra hormatly arkadaşymyza döwlet ýolbaşçysyna aýtjak diýjek sözüň bar söz başyna mikrofon sizdenir. 2010-njy ýylyň döwlet topary bilen meniň özüme de şo Beýran Respublikanyň Gulistan welaýatynyň Aqtoky obasynaky zaýlanan Döwlet Mehmet Arat bilen Mahtum Atanyň goýerine ziyaret etmek bagtymaňa da nesip etdi. Tüveleme. Döwlet topary bilen seýle hoşal boldum, şo taýda iki beýik intanyň bir madaryny sypap gaýtmak nesip etdi maňa. Ben ähli musulmany nesip etdim Döwlet Mehmet Arat ýaly Mahtumly ýaly dünýäwinde sahdiýetiň şeýle madaryny bir tezde gitmekligim adamçyl uly bagtda. Daşar döwletde ýaşaýan ähli dogullarymyza hut Mahtumly Pragynyň bir ýaşap geçen mukotun topragy bolan Gerkad obasynyň ähli ýaşlarynyň ýaş geçidiniň ähli ýaşaýjylarynyň adyna köp salam aýtýan. Ýene de bir gelip hoşallyk bildirýän şeýle ajaýyp eýýam il halkymyza bagseden Mahtumly Atamyz Döwlet Mehmet Aratyny küýsen ajaýyp eýýämini il halkymyza bagseden hormatly prezidentimiziň janyta belentbasy aman bolsun. Sawa şeýdi. Döwlet ähmetde tutýan etýän işlerim mundan buýana oňuna bolsun. Amin. Biz mudam ýaxşy dilegde bolsak, ýaxşy niýetde bolsak, biz döwletimizi gollasak, döwletem bizi gollar. Biz kaptalyna bir arkasyna bir arka bolsak, o da bize arkaçylyk eder diýip men özüm düşünjäm. Şonu men ýaşaýurda ýaşasam, öz YouTube'umda, Facebook'umda, email'imda da bellek geçýän. Biz birek gollasak, birek silesak, birek hormat goýsak, has utarym hak diýip kiretýän. Şoň üçin häzir görwatynna bütün dünýä daşar ýurtlary bilen bolan ýagdaýlar zatlary biziň öz ýurdumyz, ata watamyz ilim gurumyny şu wagt men 2 ýarym getipýän.
Geçpiyor yerinde de parahatçılık, asudalık diýsen owan büýsen geçpiyor. Öz watanymda, öz ilimde, öz günümde, öz dogan garnaşlaryň arasynda hatta bir tanımayan adamlara maňa dogan garnaşlyk etýärler, hosarlyk etýärler. Siziň hem isleňiz, arzularyňyz hasyl bolsun, ýene men etjek bir haýşdyrma açdyda, ýene bir Türkmen sehra gidip bir şu bizde halat nebi diýen yer bar. Halat nebi diýip eşdenirsiň mümkin. Şu ýerleri bu görseňiz Mahmud Atamyň bir mazaryna barsaňyz, mesken Liçwa oň mazaryna başga ýer bir şahirlama mazatlarymyz bar. Aýtjak bolýanda pikirim siz diýip aýtýanym, siz Türkmenistan ata watanymyzdaky ýaşaýarlar zatlar, hasam Türkmen sehradaky Türkmenler bilen, ýa Awganistandaky Türkmen doganlarymyzyň ysnaşygyňyz has gawy boljak. Hemmemiz bir dogan, bir hosar, bir dürli sebäpler bilen şiýukdan gidip gelýär watan ilimizden, gülümizden, ýa aňyrdan bäri gelipdirli taryhymyzda seyretsek. Taryhy nadardan atlar. Şonu ýaly bir aragatnaşykda bolsa, toýda bolsa, tomaşada bolsa, zat bolsa, birek sylançda bolsa has gawy. Köp wagtyňyz alym bagşlaň, wagtyňyz beren üçin köp sag bolun, sylaňyz üçin köp sag bolun. Ýene aýtjak diýjek zatymyz bolsa, başysyna. Doğan sag bolun sizem. Şöyle Kanada döwletinde ýaşasaňyz görýärmi? Öz ebedilik, öz watanyny diýen ýaly, madama bir ýadyňyz ekenne. Hökmen bugün boldyk şeýle bir hoş dedimiz şeýle bir beýik sözlerinde gat goşan boldyk. Allah'a gatnaşyk ödülmez. Amin, amin, amin. Tamam, gelip gitmek onu da şu mahkumla tamam. Öýümüze ýene şulma salamlaşmaklyk, diýdarlaşmak. Şol içki dünýämize aýtmaklyk, hoş söz aýtmaklyk, bagty netip etdi Allah'a. Sag bolun. Amin, amin. Sag bolun. Sag bolun. Hoş, sag bolun häzirçi.